Germaniýada bilim almak isleýänler üçin dördünji iýunda uniwersitetiň özi gönden-göni webinar gurnaýar. Onlaýn ine sorag-jogap alyşyga gatnaşyp bilersiňiz we öz soraglaryňyzyň jogabyny şol ýerden tapyp bilersiňiz. Bu siziň üçin mümkinçilik, sebäbi sizde birnäçe sany sorag bardyr. Wiza bilen baglanyşykly, okuw tölegi bilen baglanyşykly, okuwyň görnüşleri bilen baglanyşykly. Elbetde, biz hem şu soraglara mugt görnüşinde maslahatlar berýäris, jogaplar berýäris. Ýöne siziň üçin gowy pursat, gönden-göni uniwersitetden isleýän soraglaryňyzyň jogaplaryny alyp bilersiňiz. Ine, şu forumyň linkini, şu webinaryň linkini ine şu wideonyň aşagyna goýjak. Şol ýerden webinara gatnaşyp, özüňiz Germaniýa boýunça maslahatlaryňyzy alyp bilersiňiz. Ýöne okuwlar 24-nji awgustda eýýäm Germaniýada siz bolmaly. Şonuň üçin hem elbetde howlukmaly.